Denen 2000-nji ýylyň 3 ýyllyk erikisi Golden Sweat maşyn degmedik diýsem bolýar. Başet kapjary 4 tiger dat täze, döwýänler datlar awat kimal sene siwetsin. Salon jonuň ýagdaý. Ýokarymyzda lüwdady ba. Maşyna hiç çykda jok, motor garap bat, konsener peçgullar iş ýatdy. Kimal sene siwetsin 2000-nji ýyl. Näde bir keçegi 2000 bolsa. Bahasy 12.000 berk bolýar. 50% geçse krediden berk bolýar, abonement bolýar, arkaýyn hawlaşyň dostlar onu nomlamy bellek geçer. Nesibe denen 2007-nji ýyl öküz kelle, domuz kelle de diýerler, öküz kelle de diýerler. Maşyn degmedik diýsem bolýar. 4 diska pakryşka täze, motory 2-4 dostlar dogunur. İçi mata salon, soýup girtiklarda den ýeri ýok. Kimal sene siwetsin, lükçe asady ba. İçi daş araçlaca, mantorculuğu adı ba. Lüğü adı Zavodskoy, bir kanam Gorku'dan 2007'nin 3. ayı. Maşinin şunun beyleti, radman kraska, kapot kralına, renk ve buran bufuruna, renk ve deyim yağda yeki çocuğu kapotçu gemşeranca. Gorku'da geçey. Yine çocuğu şeri gemşeranca, 2-4 motor, kansener, peçgülü alişat, Türk hiç yeri mesele yok. Detal çalışılmadık, bar detalı gördük. Kimal sene siwetsin bahasy 920 milyon berk bolýar. Arkaýyn hawlaşyň dostlar da onlar. Bizde de iň köp gowy bolan maşinamyzyň biri Toyota Avrion, halk köpçüligi tarapyndan hem saýlanyp teşilen maşinaň biri. 2010-njy ýyl 1-nji aýy renki özi bir zady diýýär. Arasda jadat degim bilen hiç ýyl ýok. Zanaveska we mebel üçin salony arasda 2010-njy ýylyň 1-nji aýy halyjy paket münden alýa bir hojalykda münülen maşin. İkinji ýesi siz bolýaňyz. Biz birinji ýesine reklam edip, gon ikinji ýesine reklam üçin goýýas. Yokohama 4 pakrişkan, 3,5 motor, gaýtalanmajak maşinamyzyň biri magnit podnomnikle jadatlyja taýjak ýagdaýda alyp etmeli çykdy ejen ýok. Habarlaşmak üçin 60 09 65 65 07 goşmaça da bir belgi goýar. Gönümel oňa da jaňlaşyp bilýäňiz. Admen onu şu garaşyk näme şertiňi da bolsa-da habarlaşyň, kim alsa-da nesip etsin. Gönümel 20 miňe Toyota Highlander. Gäwurs daýankada ilkinji görülüp eşdilmedik zat bolýar. 20 miňe XL Highlander goýuldy. Highlandermyz bagasyna degen biram renk kowurlan. Maşin şeýlerinde bakasyna diýýän zat men edil öwüp dursam bolmady ýöne maşin bakasyna aňyrsy bilen diýýän zat. Alıp etmeli ütköş çykdyjy rasgodyň ýok, ownuk bolmagy mümkin. 93.000 kilometrde geçen ýoly, ana işaşyndan dor görkezeli, ton klientten videoda görsin, jboy gelip görsinler, arkaýyn gäwursdaňkada ýerden ondan akşam 10-a çen oglanlar hyzmatda. Gün giren ýerinde sag ýüzünde 2 Highlander bolup dur. Ene de iň arzan Highlanderymyz, gara salon, kaptanski sidiýeni. Arasdaja diýişmelik ýene 3-nji ýerde gaýtylýan bakasyna diýýän da 20 miňe Highlander ýene desine skidka abmen garaşyk şertlerinde ma hajan Highlander gaýt diýseňiz oglanlarym görkezler XL 4 wada ödem Highlanderda diýilýän 4 wada. Ona näme habarlaşyň 60 09 65 65 07 60 39 60 01 11. Arkaýyn habarlaşyp bilen abmen skidka 70 pulun garaşynam gurlaşar. Kim alsa-da nesip etsin 20 miňe Toyota Highlander. Bir gün kiyada, 10 gün piyada. Şulay aýdylýan nakıl dogrymy? Egerde dogry bolsa näme üçin soňky döwür köpeli ýaşmasyňlar? Şo sürp berenler ama synlýan welin diňe kulturunja Rus mekdebi oturan köpsi. İçinde az uşya menial owa mektebine diňe odukyny gatnanlar. Men şol sürjüleri görüp özümçe analiz etdim. Şolar sürýän bolsa şolar bir zada düşünýänler diýip. Belki men ýalňyşymam bilerin. Siz näme pikir edýäňiz? Eplenen bolsa-da znaçok Toyota bolsunmy ýa-da şunýaja karay maşinlar bolsunmy? Pikiriňizi ýazyň. Siziň pikiriňiz biziň üçin ören wajypdyr. Maşynyň win koduny, bahasyny we habarlaşmaly nomer aşagda belledim. Jaň etseňiz maşyn barada islenlik soraga jogap bererler. Alfa Motors bilen arzanlarla amatly bolsaýlar. Assalamu alaikum hormatly müşteriler, assalamu alaikum adamlar. Arasaca duta bolan 2000-nji ýyly Zavodskoy Labvoyna hiç ayna oynanak
ulaq arassaca içini görkezeli. İçi de arassa, hormatly müşteriler, Android televizor var içinde. Salonda yırtık, pırtık, cırtık diýilesi hiç adam yok. Logo mişapdy. Maşin komplektasiyasy XLS oldy. İz spinkasında da televizorlar var koşmaça. Aşağı koyuklarım haltiklen. Garaz ulaq taýyn ulaq. 4 tekerde amortisatör motor karabkasında hiç ilkençlik yok hormatly müşteriler. Kime gyzykly bolsa habarlaşmak üçin 63 63 35 16 bahasy da 10.000. Üstüne gelseňiz ulalyşyk olar azdykem. Janyňyz sag bolsun. Assalamu alaikum dostlar. Nissan Pathfinder 2023'ün 3. ayı maşin görüşüňiz ýalyny. Kapodundan degen hazır radiatorlar zady awat maşin otlantdy. Ýene aynalar döwülen. Ýene maşin ýerdi. SV komplektasiyada 4 body. Ýene maşin. Renk mokra asfalt. Ýene şu taýynda da degen baýna bu gapyň salysmaly, alümin ýyrtylan. Krelyan özü bolýar, bufurun özü bolýar. Maşiny otlantdy. Aýrabaklar, rolun aşağı zanaveskalar çykan. Maşin 20.000 probegdadyr özü. Ana. Geçeme. Ýene otlant görätdi o maşin. Hiç mesele yok. Kezek ýagy dökülen. Autohold, elektron ruşta, kondisionerine çenli işleýändir maşinin. Ýene zadny kamera. Garaz gowy ýagdaýda maşin. Motor tarabyna merkezen rol gyzdyrýar. Maşin bu gapysy gowy. Şu gapy ýyrtylan. Tigirleri gowy. Mokra asfalt, 5 kulçowy dostum. Slipoyzona awgonda çykba maşinler. Radiatorlar original. Ine maşin radara madyr ýerinden. Kondisionerine çenli işlätdi bu maşiny. Kime gerek bolsa gapy gowy bakady. Arkaya havarlaşıp bilýäňiz. Esas kim alsa nesip etsin maşinin bahasy hem gowy, özüm gowudur. Ine şu taýynda da bar, muňam özün bejerse de bolýar, şu taýjazyndan kesip täzeler we molýa bolmasala. Ine maşin. Gaty gowy zat, alana nesip etsin. Kemriň bahasynda Jeep sürjek diýsen, ideal variant alana nesip etsin Allah'a. 25 model sanaty, bahasy 18.000. Maşynyň bir jaýy renki owurlan, hiç geli degimi üýtgeçik ýok. Arafda jadat taýynjak. Demek ki şol gidýär. İçim açyk salon gowy barýan müşterilerimiz üçin ýerite gowy. Täze jadat 25 model arasy imkonda 25 çykarýar. Üýtgeçik sanaty halk köpçüliginde gowy barýan maşin, torulýan maşin, bazaran maşinin. Eger maşin kim alarman bolsa, kim gyzyk bolsa, aşakda goýulan belgine habarlaşyp bilýän näçe ýertiňde bolsa, esas maksaty nagd satmaly, 18.000 nagd bahadan goýulan baha. Ýok, başga şertim bolsa, aşakdaky belgi bilen habarlaşyp alyp bilýär. Arasda jadat imkonda adnam goýjak, ene görüň, arkaýyn. Imkonda any görüp, eýesi bilen habarlaşyp alyp bilýär. Arasda jadat kapy knopkada avtomat açýan ýapýan, apşiftasy kombinirованный gelýär. Probegi 160.000, 16.000 geçen. Probegi 16.000. Start stop değil yani. Arafta jadat habarlaşyň onda. Täze jadady 18.000 alanyňa diýýär. Gäwurtlaýan gyzal şäherçine maşyny alyp bilýär. Kim alsa da nesip